Beýik Ýüpek ýoly Günnogorun hem Günmatarın halklarynyň taryhyny wajyp orna eýledi. Oň bilen bagly taryhy ýadgylar, arkeologik tapynmalar, etnografik we edebi gymmatlyklar, halk hakydatyna saklanyp galan ruhy miras gitdigiçe gyzyklanmany artdyrýar. Bu ýol adamzat ykballarynyň ösüşine täsir eden gahrmançylykly hem iklimlaryň halklarynyň dost dogonlygyny bakyýete öwren altyn ýollar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Beýik Ýüpek ýoly. Film Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitaby esasyna döredildi. Şamu şeriftir zatymyz, ýuwrukdyr bedewatymyz, ýa diýillerde gymmatymyz, ýa bilinler, ýa bilinmez. Aferin. Gör nähil ajaýyp dany sözdür. Sag bolun, Taňry alkasyn. Abulkasym, Hedret pirimiz şu kitaplardan, gol ýazmalardan başga hiç bir zat targamadymy? Targady. O siziň hem ýakyn wagtda öz ýanyna gelip gitmeňizi haýş etdi. Haçanrak barsak borka? Netip bolsa, ana awaş ýerine gaýdanyny örgenje özü bilen sizim alyp gider. İnşallah Taňry alkasyn. Türkmenliň kitaba paýgas paratada goýan hormaty gatyt göşükdir. Kitap okuyan adam ýüregi mehr muhabbetden, köňli insanperwerlikden pürpür bolýar. Kalp päkligi, paýhat kämilligi, dilgo duýgu baýlygy umman ýal hadyna öwrülýär. Kitap okumayan adam bolsa, ruhy garyplykdan ejir çekýär. Dogry aýdýaňyz Abulkasym aga. Şoňa görä-de parasatly ata-babalarymyz ýaşlara öz şägirdlerine riwayatlary, hekayatlar, tymsallary aýdyp berip, olar terbiýeläpdirler. Men bu sözleri aýdýanyň sebäbi adamlara bilim bermek, olary öwt netihat bermek biziň paýymyza da düşýär. Şoň üçin men siziň hem ak yürekden Hedreti pirimiziň aýdýan sargytlardyr öwt netihatlaryny dol gollap, öz borjuňy yürekden berjay edýäňizi ananýan. Naharlarym taýin. Çekwer eliňmi? Özüm aýdaryn oglum, bar gidiber. Bolýa kaka. Ene adamlar tamdyrdan kızgınca çöregim çykdy. Han alyň hani? Bismillah. Ana. Nasarda sagalagam başlady. Oglanlar nahar çekäýtek diýerler. Şeýdi aýtek borlar. Nenen görýäň? Hacatım var naravan min yığılamay kima yığılaytınlar. Dostlar, berekellah. Avaşam yarın al hani. Naravan min yığılamay kima yığılaytınlar. Hadirdi berip bütün dine var min ağlamay kima ağladinay ağlamay kima ağladinlar. Ayube ya Huda ya Allah. Bir zalim söyleme. Ayaklan yerine atsa. Dogry aýdýaň başgar. Men sana şuna aýdýan abas. Men Merwin ýer kitaphanalarynyň ýerine bolanda tekçede duran bir kütük kitaba gözüm düşdi. Men bu kitabı açıp görsem, dünýäň ähli bilimler şoňa siňdirler bolýar. Men bu kitaby giýje umyt elimden goýman okudum. Merwin kitaphanalaram edil gurgunjyň kyýaly meşgurdur. Görenliň aklyny haýrana goýýar. O çorağa. Bana garya. Gidelim. Düýeler çykaryber. Men häzir barýam. Abas, men bir zat düşünemem. Näme üçin Hedret Pirimiz özüniň jemlan hazynatyny kitaphanadan çykarýar? Onsoň o kitaplar Gurgunjyň kitaphanasynda dursa gowdämi näme? Elbetde bir hopun madyny Hedret Pirimiz öňünden görýändir-de. Ýaşaryp näden goçgor. Çingiz ordusynyň hüjümünden heder edilýär. Owa, Çingiz Han bir bela döräpdir. Baran ýerini ýakyp ýandyryp barýar diýip eşitdik. Urşur bolma borsyn. O çorağa. Abasağa. Düýeler taýin. Ugra bersegem bolara. Men häzir gelýär.
Han babystur howlukma. Naýlan diýelen gurat mı? Kurat koçora ağa. Ger bolýar. Han men özüm ömür göreyim. Assalamu alaykum pirim. Wa aleykum esselam. Sen kim bolarsyň? Men ötökçi. Gunnogordan gelip kergonumdan gün matara var ýan. Siz aýtmaly möhüm bir habarym ma pirim. O ne habar? Haryazmyň paraha diýiliniň üstüne aýylgan şowpawan ýa. Size şonu uydurmaga geldim. Bu ne gep bollugy? Beýle sözler aýtmaga neneň diliňiz bar ýa. Bu gurrunlaň soňunyň näme bilen gutarjagyny bilen okmy? Seziň bu gümürtük gurruňyz bide ýarap duranok. Pirimiziň öňüni açygyrak gürleteňiz gowurdy. Hedret pirim. Siziň ada wadaňyz biziň ile ülkämde de barp ýetdi. Men size taqdim edýän. Çingiz Han öz leşkeri bilen siziň üstüňize gelýär. Kim o Çingiz Han? Näme üçin biz ondan gorkmaly? Çingiz Han ol beýik serkerde. Gahar gazabynyň öňünde durup bolmaz. Diýseň ýowuz. Harby täliminden hem gowy baş çykarýar. O zalyma gaýta ulermäge taýynyp görüň pirim. O ganhor men ýaşany ýerimi ýurdumy ýumurdy. Ýykdy, kületdi, ketege dönürdi. Siz köşke adamlaryna habar beriň. Olar siz diňlär pirim. Size aýtmaly zadym aşydy. Sagaman galyň pirim. Ey Tanrım, kim inanmaly? Heyde bu amaratyň içindäki kitaplary daş yerlere uladyp bolarmy? Heyde bu ummatyň hadyrany kimdir birine inanyp ýele sowurdyp bolmy? Bular bir bahatyň hadyry ahyry. Dogry aýdan gorly goja. Eýsen bu kitaplary gurgunçdan özge ýerlere uladyp bolarmy? Bu bolýan zatlary özüňem aklym haýran. He, abaş geldiňmi? Geldim pirim. Ýör hani. Pirim başgalar tapylmazmy ha? Onsoň bu kitaplary nire awratmakçy bolýaňyz? Hey, abaş. Eýsen bu kitaplar geljegimizde geçmişimizde äşgär edip nesillerimize birin aýdyp berjek. Ýeketäk miras çeşmesi dälmidir? Bu zatlara men ýüregim goýulýar. Bu kitaplaryň ykbaly biziň boýnumyzdadyr. Gatnaşmanyna maslahat geçirýär. Pirim, seniň iýniňizden çapar geldi. Seni köşke çagyrýarlar. Abaş. Göçme kitapxana bilen gidersiň de ilki bilen salgysyny alan ýerlerini görüp gelersiň. Kitaplary şondan soň uğradars. Gurgan jiline atudalyk gelen mahaly uğradan kitaplarymyzy ýene ýydan alyp geler. Pirim, beýle aladalan ýaňyz bolyn, hakykatdanam duşman leşgerleriniň çol şederinden heder edýäňizmi? Allah bilýär, onuň gelip gelmejegini. Ýöne gadaply duşmanyň birden üstüňe dökülerinden heder etmeli watyň gelenini boli. Bir hili ýüregim sodýar. Abaş. Näme ýola düşädem diýäňmi? Hawa. Waltam bir çene bardy. Inni ýola düşäýtem diýän. Netip bolsa ýydyma gaýdamda da oba deyip geçäýär. Şey de var. Geleňde menem sen bilen urgonja bile giderni. Bir agyr ýagdaýda öýde arkayn oturup bolmaz. Pirimiziň ýanyna bolsa gowur. Hakay diýän da bu katmaga. Ýerde bolsaňam hatirjam bolar. Bolýa. Kidem sagaman garyň. Han bolýa. Gel hoşlaşaly. Sagaman garyň. Sagaman bar. Ýoluň ak bolsun. Abbas ağa. Yola düştü ha. Düýäňe meni berseňe mora. Han şu kertdenem bir sagaman geçeliň.
Abdurrahman ağa, uğray versek olmaz mı? Gün asmana kallı. Görýän. Hey beşim, görünýän zat ýokmy? Görünýän zada yok. Hiç kim görünen yok. Be, Abaş näetdeyt muny? Yer bolýa, ödünden görsün. Kergöne habar et, uğrayaz. Hey beşim, uğrayaz. Koçgor, Abaş tapılly. Gel berik saltırak. Abaş. Ey Tanrım. Hani göreyim. Allah'a şükür canı var. Hani götürülü. Al hani. Koçgor, sen babuş Allah iyidine gayt. Ay canın näme bas? Sen taşlap hiç yana da gitmen. Birden bolmasa bir zat bolaysa. Bu bet başçılığın aşağından çıkıp bolmaz. Kädirin ödümle iyidine tarap yola düş. Kerwene ödüm var. Doğru bas. Ben babuş o bayaklarına. Sen gidiyordan yeter inşallah. Şu canavar. Näme taklanýan? Yürü, şu. Hey! Eşin! Yürü takla! Yürü takla diye! Esker Abdurrahman ağa, esker. Hey! Temel pancar! Yürü takla! Yürü takla diye! Çök canavar! Çök! Çök diýenden sana! Ol! Çök! Çök canavar! Düş. Bolar ýaly owa dönmägi men Harezmiň başga ýerine asla görmän. Bu yerleri bağ değil. Yer bilen yesan bolan köni konamçylykdy. Bu yerde öňkü Harezm şalar yatanlar. Allah Taala seni öz pinasynda aman saklasın. Hayırlı işler edýän. Pirim, men bir düş gördüm. Düşümde siz şu yerde şehit bolýaňyz. Sizin başyňyza düşmanlar alýar. Hey avaş, Allah'ın halany bor. Yazgydymyza kaýyllar. Inni men tä amanadymy tawşyrýansam. Her gün bu ýere gelip doga dilek eder. Ey Tanrym. Erkin elinden giderip başymyzdaky belalara kaýyl bolup ýaşamakdan elgenç näme bolup biler. Ey sen pirim bu güzaply ömrüniň derdini çekip hakyň ýoluna tagat awadat etmedimi? Näme üçin beýle bolýar? Näme üçin? Dergähinize sığınıp toba eylemedim näme? Esapirallah. Bile yeten paýyň kötegini tagnasyna tagapyl edip şükür kanagaty orun berenler. Men berde. Abbas ağa! Men berde. Abbas ağa! Abbas! Abbas! Abbas ağa! Men berde. Abbas! Abbas ağa! Men berde. Abbas! Berde. Abbas berde! Men berde. Allah'a şükür. Biz sen tapdık. Yürü gidelim. Abdurrahman ağa,
ağa. Bu yerde ha kuyup karotan yok. Olman diýersin. Kurban aylanın hani. Ay tuvalet. Bereketler. Şey diverden bora. Kervan başıyla aklı çaşıp yörüydü ya. Hey tüykü harasattan soňam bir uyu taplar mı diýsene. Uyu tapılmasa suwsuz helak bors. Meňe suwsuz helak bolasym gelenok. Kimdir bir ýerden depetine berip elinäki suwuny alaryn. Biz haçan kerwen talymaga başlaýar. Araşmakdan halit boldum mene. Sen mol bir ýeşdämesin. Sen bizi howp bastyna salýan. Men kerwen talatym gelýär. Hak aýdýan. Şey delin. Ajdar ağa, köşeşin. Dogurda. Beredin. Sizi şahatlandırar ýaly tebilçi getirdim. Geley tebilçi. Şeyde vursumaly. Neheden hani? Näme heşeli hakyan? Kerweni gokutmelerin bilin yok mu näme? Abdurrahman, adamlar suwsuz helak bolýar. Bir alasyň tap da. Sen berde akıl satma. Özüm gowulýan. Sen kerwen başahry. Adamlar suwdan gandyrmak sen borçuň dämilemi? Ya indi biziň berde helak bolmagyny isleýärmi? Men sen kimdiňe bilemok. Näme oýun gurjak bolýanyňy bilemok. Ýöne bilerin. Kerwenni özüň gowalyp bar. Ýoksa depeň deşer. Hey, tebilçi! Gümüňi tapşyrdyn. Görýän bolin kerwen başı ötege çýän ýaly. Durwer we kalin sen belliňe der. Hany gyzy bermäliň ýigitler. Wagty geler, oňam bellisine ders. Garameti tapalyň. Howwa tapalyň. Şu an tüýs wagty eýdi öýden. Howwa wagty geldi. Hey! Şeydi ben bir kuyuvelenirmi? Gaydın mehrit. Beşim. Men berde. Dörre kulağımı için tapın. Bolýar. Hey! Yalyaklary. Ayrın şerden. Geçinmeyle. Gözüme görneymen. Yağışanlar su gözüce ökenir. Hey Mirzat, görünüyor mi? Gayrak aylan, gayrak. Şu yerlerde bolaymalı ho. Hey kulağım. Ne bir duran yerinde aylanıp dursun? Ya burada tattın mı ho? Gürün ahri. Ya hey. Abdurrahman ağa, bolu bilse şu yerde olmaly. Vah kulağım can, yüreğim mola. Şey de ahri. Oyun kapağını açmak yeňil düşmese gerek. Düýü gömülmedik bolsa bolýala. Kulağımda on. Tanrı yalkasın. Kerwenimizin diýerer. Garaşalmy? Ya gada berelmi? Vah, garaşma näme gerek? Gada bereli. Bolýa, başlaýbereli. Hey beşim! Hemmeleri buuşla! Hey! Su tapınlı! Su! Ya yer bakalım. Seni de kulağımcan, su var. Aho adamlar, Şengiz Han'a bir bela döräpdir. Öz ýeňilmez goşuny bilen üstümize çoğup gelýär. Habardar bolun. Aran yerini gır yap edýär. Onu biz näme etmeli? Eger aman galjak bolsaňyz, gemmäňiz boyun bolmaly. Şengiz Han'yň tarapyna geçmeli olanlar. Egilen başı kılıç kesmez, boyun bolmaly. Nämeler tamakallap dursun. Oho, ol bize Şengiz Han'yň gatarına geçdi. Tutturma odan.
Olya garaşdy. Abdurrahman ağa. Gitme otur. Ne men çağırdınız mı? Owo, men seni çağırdım. Adamlar kergönni blogoyluk edýärler. Men adamlam blogoyluk edýän alırlar. Olardyňa men tapşyrygym bilen bolýarlar. Men sana soňky sapardy güdürýän. Egerde adamlar kergönni blogoyluk etse, bir ýyl goýman. Bunu çekerin. Gyzy bermeň Abdurrahman ağa. Biz kerweniň ýydynyň ýörärsiz, arkaýyn bolun. Kerwene goşulmakçy bolýan bolsaňyz, meni şu ýerde goýuňda, arkaýyn, gidiberin. Siz näme bu çölle ýeki galjak bolýaňyz? Wah, men bu zatlar saňa nädip düşündirsem-kä. Men şu ömrümde kän muşakkatlykları başdan geçirdim. Enem ýaşymyň soňunda şu agyr dert ulaşdym. Men oglum men taglym bezertjek bolup baylygyndan geçdi. Meni görkezmedik tebibi, eltmedik kapsy almady. Emma hiç birinen hiç ili netije olmady. Annem ova ýyma dolanıp barýan. Men derarly oglumyň gezer çekişini görüp yüregim istemedi. Şoň üçin men bilgeşeýin kerwenden galaýdym. Goý oglum mülküme eýe çykdym. Men çölle ýitip galmak isleýän. Meni görenmi oňa aýtmagyny. Goýal owa barsyna men mülküme eýe çykdym. Senden towak edýän enim men göreniň aýtmagy görgün. Ýaşuly. Siz haýır bilen şeriň arasynda tapawda nähil düşünýäňiz? Wah, bu pany dünýede men kän zatlar gördüm enim. Sen maňa näme aýtjak bolsaň, gönlede aýdy ber. Ýaşuly. Siz ýaňy haýyrlysy bolsun diýdiňiz. Men bolsa siziň bu eden işiňizde haýyr dälle, şerden maşadat göremok. Siziň gowluňyz bar. Oglumyň gowlugyna şek şüphe bolup bilmez. Onda siz ogluňyzy ömür boýy ejirçek ýaşamakdan halat ediňde. Men onu ömür boýy eseretli durmuşda ýaşar ýaly derejä eltdim käme diýen. Ýok. Siz ýitirim bolmak bilen oň derdini artdyrarsyňyz. Eýtem beýtmek näme gerek? O sizi hökman gözler. Tapmasa da ne güne düşýäni bilýäňizmi? Beterinden Allah'ın ödü orasında. Sen men göz maçtın enim. Tanrı elkadım. Allah razı olsun. İnşallah. Yine oğlumu da duşarsınız. Abbas ağa. Siz yine görenme Tanrı'yma şükür edýän. Az wagtyň içinde köp kynçylyk gördük. Allah'a şükür. Yine de biz satasdyk. Sen bu babysy yine de ýydyny alyp gaýdy beripsiň. Owo. Ýaňol owa barýakak ýeti beremizde özüň gowy diýip başlady. Onsoň ýene ýydyma gitjek diýip ödelenip duran soň alyp gaýdy berdim da näme diýip. Ýola gelýäkak ynha mewlamaga da sataşdy. Onsoň muna özümiz bilen bil alyp gaýdy berdik. Sen enim men bir yaraly ýüregime rahatlyk berer ýaly. O sözlerden ýene aýtsana. Ýoksa bir yaraly ýürek gursagma sygmajak bolýar enim. Haýyr bilen şer hemişe biziň ýolumyzda. Olaň haýsynyň ilki alnymyzdan çykjagyny bilip bolmaýar. Men size ir wagtlarda ýol saklap talaňçylyk edýän bir zalim garakçy barada gurrun mereýin. Şo garakçyň derdinden ýaňa adamlar uzak ýola gidebilmändirler. Haýyr we şer. Garakçy ýaşlygyna
bir husyt baýgydyna aşyk bolupdyr. Kim vardyň? Kim ma gapyda? Näme üçin geldim? Näme gerek? Men bu dünýäde hiç kim bolmansoň, gönödüm siziň ýanyňyza gelýändirin. Doğru gelen keýgin köýünden başga ýyl bolmaz. Näme hyýaly geldim? Görle hany, eşdeli. Men köpden bäri siziň gyýdyňyza aşyk. Siz onu maňa beriň. Men oň üçin janymy bermäge de taýyn. Ömür boýy hyzmatyňyzda bolayyn. Ýöne ýok diýmän. Eşitjäňmi ay bibi? Göwnüm olmasa kakan seni maňa bermejek bolýar. O maňa ummasyz galyň salýar. Maňa öýlenme hyýalyň çyn bolsa, kakam razy etdi meni al. O meni başga birine bermäge hyýallanýar. Öýümizde ýa-da adamlar köpelýär. Menin kimden kömek sorajagym bilemok. Bir gylyjyma daýanyp çapa ulşyrga däýmesem, menne başga alaç galmady. Inne bolsa git. Kakamyň geler wagty boldy. Sen garaşgyn, men hökman gelerin. Sen giýjä galdың. Men gyýdymy başga birine çykardym. Ontoňam sen al talan şugarakça berer ýaly men gyýdym ýok. Gün bol şu ýerden. Hawa. Edermenlikde saparmanlykda özüne taý tapmadyk ýaşyt baýdan arlanany düşünipdi. Soň ol ýene-de sapa ulsul edip talaňçylyk etmegini dowam edipdir. Talaňçylykdan ýygnanan baýlygyndan göz doýmandyr. Ýaşy bir sene baranna bolsa, ähli baýlygyny sil aldyrypdyr. Ey Tanrym, bu ne bol? Hey, aklasynja kapdyrymy? Hey, lolu dünýä. Ähli kan çaýkap gazanan zatlarymı harap eýledin. Däli sillere berdiň. Menem garakçy bolup dünýäge inmändim. Menem arassa çağa bolup dünýäge inipdim ahry. Inni görsen men ne güllere duçar etdim. Ey Tanrym, garakçylyk etdim, kan döktüm. Bir näme jezam bolsa, ber Tanrym. Inni men takdirime kaýyl boldum. Ey Tanrym, maňa dindi dürüst ýaşamaň ýolunu öwret. Ey Tanrym, Yaradanyň dergäkinden näme it bolmak, Tanryň gudratyna inanmazlykdyr. Mehriban ýylaşlar, Türkmenistanyň Söwda we Daşary Ykdysady Argatnaşyklar Ministrliginiň Söwda öýi jemgyýetçilik giýmeti karhanalar üçin ýetlenen enjamlary hödürlýär. Dukanda siz hamir ýurujylary we ýaýjylary, gowur enjamlaryny, tok bilen işleýän önümçilik peçlerini, 50 litr içinde garjy enjamlary, jemgyýetçilik giýmetleri üçin gap-gaşlary, etüweýji maşinalary, çörek önümlerini we parfümeriýa saklamak üçin tekçeleri, iş otolary üçin mebelleri satyn alyp bilersiňiz. Mehriban ýylaşlar, ýurdumyzda sarp edijileri elektrik energiýasy bilen ygtybarly we bökdönçsiz üpçün etmek hemde elektrik energiýasyny howpsuz ulanmak maksady bilen Döwlet Energiýa Gözegçilik Karhanasy elektrik howpsuzlyk kadalarynyň ýerine ýetirilmeginiň hökmanlygyny size ýatdydýar. Bir wada köp sany elektrik enjamlaryň bir nokada biriktirilmegi, filmlaryň gyzmagyna we eremegine, netijede howply ýagdaýyň ýüze çykmagyna getirip biler. Razetkalary we ýazdyrjylara çağalaryň elleri ýetmedi ýaly. Olar ýürüýte goro gapaklary bilen ýapmalydyr. Ulanıljak avtomatik öçürjüler, elektrik geçirji filmler öz ýüküne görä saýlanmaly. Bular gurnamak üçin elektrik howpsuzlyk boýunça ýürüýte bilim derejesi bolan hünärmenlere ýüz tutmaly. Elektrik enjamlary köp wagtlap elektrik ulgamyna biriktirilgi ýagdaýyna gözegçiliksiz galdyrylmaly däl. Öýden gidenizde ähli elektrik enjamlary öçürüp gitmeli. Mehriban ýylaşlar, elektrik howpsuzlyk düzgünlerini berja edeliň. Kim ma bu ýerde? Kim?
Ey divana, sen ne bu yolun eğilliğinden haberin yok mu? Ey Eleşan, men senden sorayan. Kervan nirede? İyiğinden gelýärmi? Sen näme ulalaşdyňmy? Bu ýollarda sen näme gözläp ýördiň? Alın, duzadın. Bismillahirrahmanirrahim. Sağa ulu fiil gelipdir. Ya Allah. Yollar görür yalı olmandır. Aşı fiille meni tuğmaya kaldırın. Aslında sen men kimliğin bir bilýärmiň? Aho men yol çapıp kervan talap ýören garakçy ahry. Sen ne de bu sıpatyňa talar ýazadyň ýok. Men ne zat näme işledin? Men iýlen ile aýlanyp ýören musafir ben nedirin? Men adamlara imanly ýaşama wagt edýän. Aho onu sen maňa da dilek edýän. Men yola düşölümer sana imanly ýaşaýyşy dilek edip gelýän. Men sana gaýtarap aýdýan. Men bir yol çapıp kerwan talap ýören garakçy ahry. Elbetde sana dilýän. Bu ýerde ikimizden başga adam ýok ahry. Onu sen meni aňtap gelipsiň-de. Hayır meyvesini berýän bir daraq ekmejek bolsak, onu ýaşap näçek? O sen haýsy jähden düşünşüňe bagly. Bu ýerde bir hile var. Andurhany. Sen näme derwiş bolanyň bilen men seni aýap goýar öýdýänmi? Men sen ýala beletdirin. Öz kimniň aýtmasaň, men sen damaň çalar. Allah'ın halany bolar. Aman adam tapşyrmak pursaty gelin bolsa, sen hiç ýerden man öz işiňe ediber. Men gatýady. Şu ýerde etip bir selim diýinjim aljak. Derwişiň bu bolşy garakçyny hayran alyrdy. Bet niýetinden saklanmak üçin bolsa ara wagt saldy. Öz ölümüne gönü garap bilýän adama erdilmeli. Men muny başarmazdım. Ýa-da bonuň gorkudan ýa edýär hilesi bolaýmasyn. Ýok, ol hakykatdan uklapdyr. Yer indi sen nädersin? Haçanda hanjaryň tiýi bilen hasaplaşyp bilýärkäň, ikir jeňlenmek nämen gerek? Öldür onu. Öldür. Yine şeyle. Bak birden ol. İnsan sıfatına giren perişte olamazsın. Ya kim varsa da öldür onu. Öldür. Öldür. Volanak, başarmadım. Volanak. Qarrap kurtdan qaçanını iyile paş eder. Dine şiir volanak. Oğuzu öldür onu. Barı utardı. Ey Tanrıyım, ben näme üçin garakçy bolup durun? Näme üçin men hanya beg bolmandyr? Hani şu Molmanyna daýhan bolan bolsadym. Meňe maşgalam dünýädin bolardy. Ey Tanrıyım, soňky dilegim sen maňa mert ölüm ber. Menem adamlaň arasyna baraýyn. Goýular maňa ceza berdiler. Allah'ın hakkı üçün köşeşün. Size näme boldy? Sen men sultanyň ýanyna eldi. Näme üçün? Sultanyň men kellem üçin goýan pulny goýar saňa bersin. Men muny başarman. Başarman? O näme üçin? Men halal ýaşan ömrümi harama öldürip bilmen.
men seni dar ağacın öňüne ertip, soň yaradan Taňry öňünde men näme jogap beririm? Kara nefsim üçin etdim diýinmi? Ýok, başarman. Ýerinde men näme etmeli? Towa gelen bolsaň ýdymdan galma. Meninni derwiş bolmalymy? Ýazylan bolsa derwişe morsun. Men ömrüm harap ahry. Men ýaşap nädeýin? Men özüm çek ýadam, gowulýan. Sözler, hayır işi koysan şere döner. Şere işi koysan hayra döner deyip eşitmenmidin? Hani bol, ýdymdan galma. Ben cıda takvadım. Beni senden soramaly bilmeli zatlarım kän boljak. Sen aňsat bu dünýe bilen hoşlaşmarsın. Yer bolýada. Maglay dakyny görüvermeli orada. Şeýdibim hayır şeri yeňipdir. Olar bileleşip adamlaryň arasyna gidipdirler. Kim borsuňuz? Biz ötewçi, gitgimini gözläpýär. Salamu aleykum. Wa aleykumussalam. Salamu aleykum. Wa aleykumussalam. Salamu aleykum. Baglyk menim. Kaka. Gelin. Oduň başyna Oğlum, geçeýin. Meni de göläydinmi? Kakymjan, men seni ýitirendirin öýdüp gaty gorkdum. Barinler nälesin sen? Ay! Nälesin en? Sen ajalyň men elimdedir. Taňa näret bolsun. Esselamu aleyküm. Wa aleykum. Sağaman otursun. Wa aleykum. Şükür Hudaý. Yeri, tehdağa avaşın koşları yer vermi. Bir de on koşlaryny eýetine gowşuranlar. Hawa avaş. Koşlaryň yer vermi. Şükür yer ver. Ýaşyryp nädeýin avaş? Sen diýeleňi tupana çete çykartdyrlar. Onu gulam ýyl tapdyr. Ýükdegmen taşlap gidipdirler. Ýüküňdiňe kitapdygyna gözleri ýeten soňlar taşlap gidendirler-de. Şu mamluklara püsündim oturan ağay. Bela gelse diňe şolardan geler. Mamluklar gümeti kovmaly. Goýlaşdyrmaly el olar kerweni. Dogry aýdýaňyz. Kerwen näkiler şolardan çekinmänem duran oklar. Ondan arkaýynmalym. Goroşulam olary gözden salmadylar. Aýon soňam näme? Ora uýşry bolan soň altyn kümüş şaýtep badyr öýdendirler. Belkolar Çingiz Hanyň adamlardyr. Şeýle bolsa biz näder? Oňal bolsa kerweniň gorogyny güýçlendirmeli bol. Hawa, gorogy güýçlendirmeli. Dogry, hüşgärlik elden bermelidir. Men hem aýdýanym şoda. Avaş. Qara janymy almady. Kim yer wam hadi. Sen gaýrat etde öz waýlyňa bir eýlik edinni. Nogry maýdýan. Gaty alad etdim ho. Hey, Aslam Hanjar. Men berdi. Gora güýçlendirin. Eşdiýäňmi? Berk durun. Adamyň yetmese sonra. Bor güýçlenir. Yer bolýa adamlar. Hüşgärlik elden bermäliň. Hani yerli yerimize baralyň. Trolyň adamlar. Sus bolun. Lokman yerimizde bolar. Bolýa Abdurrahman ağa. Aýdyşyňyz ýaly eder. Benden daňtysyz boli. On günäsi näme? İçal ol. Ha, şeýlemi? Hani onu bir göreýin. Buyur, nämetçim. Diýýusi. Haçanna goşun çekip geleňizde kimin seni boşadynyny unutmagyn.
unutman. Aho, bütün içali. Manın batımrak başını almalı. Men bulara bele de. Yüzünü ördüğüm bilyana. Oturun bakka. Men sizin kerwene geleniňizi eşdip, başym goýok diýerdi. Taňry ýalkasyn. Bile ýalkasyn. Getirin şu ýerde goýaýyn. Galandan märik getiräýin. Bolýa başagy. Ýaratyňyz kabul bolsun. Taňry ýalkasyn. Men siz hakda köp oýlandym bakka. Gaýdyňyň ýagdaýy gowlaşýarmy? Allaha şükür gowlaşdy. Onça jewir jepadan soň göwnini al kim teselli tapdy. Men sizin tebipçilikden başyňyzyň çykýanyny eşitdim. Belki men gaýdyma da sizin nepiňizde gaýetdi. Netip bolsa. Ol sizin adamlara aýdyp berýän gurrunlaryňyzy, täsin rowayatlaryňyzy dinläpdir. Gaýdymyň özüne gorku galypdyr. Ol waswaslykdan ýaňa doýdansız ajalyň nelerinden gorkýar. Belki siz oň bile gürleşip bilersiňiz. Allahyň haky üçin men gaýdyma kömek edin. Bu dünýä bakylanmam diýsene. Oğullu her kimin maňlaýyna ýazylan wadyr. Allahyň haky üçin men gaýdyma kömek edin. Bu dünýä bakylanmam diýsene. Oğullu her kimin maňlaýyna ýazylan wadyr. Şükür edip sabır kanagatly bolmagy ünneseňiz gowurdy. Men aýdýanam size gülkünç bolmagam ahmal. Ýöne siz maňa dogry düşünersiňiz. Gaýdymyň bagyt üçin ähli baýlygymdan geçmäge taýýar. Şeýle ýürekden aýdylan sözlere men ýüregim erksiz tabindir. Taňry ýalkasyn. Siziň towukkaňyzy nazarda tutup men Merwde ýaşan Sultan Marada bir rowayat aýdyp bereýin. Hawa ine şeýle bolupdyr. Gyýyz gala. Hawa Merwde ýaşan sultanlaryň biri özüne gyýyp perden dilep her gün Allaha munajat edipdir. Ahyrynda oň dilegi Allah tarapyndan kabul bolýar. Sultanyň aýallarynyň birinden gyýyp perden dünýäge iner. Gyýjagady gün-günden gözelleşip ösüp bolupdyr. Gyýyz diňe bir gyýba gözel bolman, sahylygy bilenem il içinde meşhur bolup, il halkynyň söýgüsini gazanypdyr. Günlüň birine bu şähere palçy gelýär. Salam, beyik sultanım. Tur yerinden hazır. Sen Allah yalkar. Sen adamlara diyen kömeğinden havarım var. Eşittim. Hayırlı işlerini kolların hazır. Sen beyerek nem üçün çağırlanın bilyensin de. Bilyen sultanım, size bolun arkışımın çägi yoktur. Yer bolya hazır. Han gıydım yanıma gel. Seni hazır gördüm. Men gıydımın täleyine gara hazır. Men on geleceğinin aradatını diyen. Bar gıydım. Hanı koloymu del balam.
Allah! Gözlerim nemeler görüge? Näme gördün Hajar? Başarman. Hurla! Ey Tanrım! Sen men qydymy gorkudyam. Aytma, dilim baranok. Ol gürle Hajar. Gürle. Men qadama galma. O hemmeler gitsin. Ýedi iki çäk galyryň. Hany qydym bir ýeke galyr. Dilim baranok. Aytıp bilemok. Ýertekini tüket. Gürle. Dilim baranok. Gürle. Bol gürle. Sultanım. Ak gövünlü diba gödeli. Yılan çakar. Şeydibam ol juwanlykda. Ahıratan çıkar. Bilemedim sultanım. Haktan gelen buyruğu bozup bolýarmyn näme? Ajabarym üçin günemedim sultanım. Sen yalan sözlüyem. Allah Teala sizin kalbinize rahatlık versin ne sultanım. Men ödüm şeyle güneyde hasap edýän. Gummol. Gummol! Sultan oň jogab hakda gyzyna dilýärmeýär. Ýöne şa gyzynyň ýoğud ykbalyny ýeňmegiň alajyny gözläp gedýär. Ol şäheriň çetinine adam aýagy sekmedýal edip, mäkän bir köşk gurup, gyzyny kenilleri bilen şo köşkde ýaşatmak kararyna gelýär. Sultanyň göwün islegi berjaý edilýär. Günler geçýär, şa gyzy özüniň bir çete göçürileniniň sebäbine hiç düşünmän gussa batýar. Bir günem oň termiýelerden iyesi gelýär. Lagnatdan yasalan qara gün geldi. Hajaryň o hakda aýdany boldy. Lagnat günü mewt paýyna bardyr. Hesret derýasyna gark boljak kändir. Aslynda hayırdır ömrüň her günü. Hem şatlyk, hem gussa. Bu da bir ýeri. Kalbymyza meňdeş dünýäniň syry. Çarhy pelek aýlaýa da başymyz. Tüm bilen gurşaýa degre daşymyz. Ahir alaşyl çökürip dyýda. Ajal torun atar, gurur betile. Ine var ya, öz ağını eydarlap, munna bar sır, diýsek sözü anyklap, sorowsuz ýidegsiz ýoluny tapar, özün görenleriň garagyny yapar. Erkinligiň şemalyny pasardar, öz ýanyndan gyssanar ol hasırdar. Hiç bir güýjüň ýetmez oňa täsiri. Ýazylanna, aýdylan oň bary. Gunça gülüň ykbalyndan dynma ýok. Gönüllü ýaý. Jan çykmasa dönmez ok.
edin. Kim var? Bu yerde kim var? Kömek edin. Ay. Kömek edin. Köşkde yılan mı? Poltanın yüzünü yılan çakıptır. Sultanım, köşkten ne su yılan tapıldı. Orravon. Ey Allah'ım. Bu ne edip böyle olsa? Elimden alacak olsam oğul neyim için verdim? Tanrı, ya men yüreğimi soğurma için ettin mi? Hasretim manına kark ettin beni. Sıkıp boğamı bir girdaptan. Bana bundan artık ömür gerekmez Tanrım. Yok olun! Gün olun! Gözüm sizi görmesin! Ey Tanrım! Nene gidip dözüp bildim. Vah biçare bala. Seni korap bilmedim de. Vah bir zalim. Vah. Şu pajigal wakadan soň adamlar sultanyň gyýdy çün saldyran galasyna gyýdy gala diýip at goýupdyrlar. Bu ne hilaylygan şu waka? Siz näme? Ehli zat, Yaradanyň emri bile bolýandyr. Ykbalymdan gaçyp gutulyp bolmaz diýjek bolýar. Siz näme edim ýaňyz? Rawayatlar many dinlejilerde döreýän köňül küýsegleriniň, gögün matlaplarynyň, isle gardyglarynyň beýanyny tapmalydyr. Ey Tanrı, ne asrettir aşığı, cennet içre cemali. Kalmagay sen meningdey aklı adu görköbay. İsseseler alimlaryny şeytan aydar ol dilber. Halygyny halillek oğlunuňa berer pay. Men dünýä gelemde atam maňa tuğbu diýip at takypdyr. Bat cennetdäki bir agajyň ady bolmaly. Mene siz gowy bilýänsiňiz. Men bu ady münasip bolar ýaly. Gelen ýyllara mahsus bolan terbiýeli bolarlym. Soň bolsa meni durmuşa çykardylar. O yerde bolsa nämelem bolan. Kakam size gurrun verendir. Hawa habarma. Hudaý uğrun etse, yüreğinizde akkam ustalardanam saplanyp gidersiňiz inşallah. Men toy önümde aşıma awu atan şeytan sıpat adamlar şeýle zulüm edenliklerini yeniden düşünüp bilemem. Näme üçin Tanrym maňa beýle jebir çekdirýär? Men kime näme ýamanlyk edipdir? Adamlar bet niýetlerinden el çekmeýärler. Biziň ýazgydymyzyň Allah Taalaň ýarynadyklaryny unutýarlar. Size yüreğim açanma. Meni ýeňle hasap edýän näsiňiz ýerine? Ýok, beýle pikir etmeň. Bir hili başym aýlanjak bolýar.
Size näme bolýar? Kıyın görmek. Men gideyin. Men başım aylanya. Men borşum gen görmek görün. Medine maňa suw getir. Durun, gitmeň. Rahatlanın. Sizin sahip jemalyňyzy görýänme? 100.000 şükür edýän. Sizin aýdýan her bir sözüňiz men kalbyma rahatlyk berýär. Sizi men ilkinji tapar göremde adamlara gyzykly riwayatlar gurrun berýänligiňi eşitdim. Bu diýseň täsinni. Men şondan soň sizi görmeň arzuwyna ýaşadym. Inni bolsa gidin. Derdi bir derman yolukdy. Bermedi birdem aman. Allah canım melekül mevt bolmady ýyly iman. Galmışam hayrany sergezdan bu çölle bu zaman. Neylerem ey bagty taly. Munça hayran eyledi. Hany durun hani? Men sizi bilen gürrüňim ma. İýler size halatly diýerler. Halatly kişiň hökman ýurlaşy bolarmyş. Gönüňden gel. Sen şu mahal ýeködüňmi? Siz ederin bilmeýän sergezana meňden dok. Şonu da siz ýarlyn heder etmeli. Size menden näme gerek? Siz ýarlar jahanyna ýok zatlaň gözleginne. Men muňa gaty düşünýän. Şoň üçinem men sizde bir keramat görmek isleýän. Adamlaň yaradylyş şeýle. Oň ýüregi özüniň pähim paýhaty bilen oňuşmaýar. Akla sığmajak zatlarym ýürek destine kabul edýär. Menem şeýle. Ýüregimiň siz barada aktyýan elkençliklerinden saklanmaga Yaradan ýardam etsinne. Şeýdin. Siz ýan elkençlikleriňizden saplanjak bolun. Siz menne ýagşylykdan ýekejeden şan görmersiňiz. Men muny sizi görenmädim aňdym. Menem aňdymly bir zatlary. Yer onsoň aýdy beriň. Siziň nazaryňyz meni o dünýä düşen ýal etdi. Bar aýtsaňyz şumudy? Eýlimden galman. Gaýdyp tubiň ýanyny görnäýmän. Gözün maşyny aýlap o görgüliň bagtyny ýatyraýmam. Meniň enekesidir. Muňa ýol bermen. Düşündiňmi? Odollan şeýdip gönüläýmeli ekeniňizde. Ine gönüledim hemde. Ýöne maňa edip biljek zadyň bolmaz. Men size düşünmek isleýän. Belki de tubiň durmuşa çykyp bagtly bolmagyna siz garşy bolansyňyz. Towa. Kimi öz jigerine kas eder? Siz şerden gaçyp haýra etmeň aladasy bilen ýaşamaly. Hayır, cenneti etmeň ýoldur. Şer bolsa cehennem adabydyr. Siz günümel aýdanlanma göwn etmäweriň. Allah bizden razy bolsun. Gerçeklen! Hani düdürüm! Gerekella! Yayınızı çekin de ben buyruğuma araşın. Tayin bolun! Numu seren, hani yesir nerede? Hey! Hani gelin bärik? Gelin bärik hani? Hani yesir nerede? O nire aytırım olduk? Tapıp getirin derrew. Yere girenem bolsa, derrew getirin usta. Kim olmasa ya? Akalin derrew. Ay, aramızda çal var idi. Demek bu yerde bir ýyl ara boldy. Bu ýerde näme boldy? Haýyr etdi. Hani men kıyım. Sana diyen, hani men kıyım. Zahı men derdi. Bu yerde näme boldy? Aýda men boldy. Gör hani gör. Näme bolýar?
Abakkaga. Abakkaga. Biraz sıda. Meni häzir melkem getireyin abakkaga. Avaş. Bu naşanları özüme kulak olursun da kıydımızı atamışım ya. Korkma kıydımdan. Korkma. Manlayma yazılarından zaten. Korkma da. Arıqçıdan abakkaga. Men häzir gidip melkem getireyin. Hayrat et abakkaga. Karamet! Karamet! Beni görmedin mi? Hani? Kıyın nerede? Kıyının yanında pirin adam var. Onu öldür. Yoksa beni. Adamlarımız kırılıp duracak. Dağa taraf çekilmedik bolacak Var. da. Dağa taraf çekildiler. Hemmesine ait çekildiler. Yollar bağlan. Benim kıyıtsız gelaymen damang çalarım var. Pirin adamı. Bu sen mi? Bu yer kovuldu. Ben bu yerde durup bilmerdim. Git bu yerden. Dağa çekil beni! Dağa çekil beni! Saklanın. Saklanın. Menin o melhem getirdim. İnni giyiz Avaş. Abakkaga yem can verdi. İmanı kemna olsun benimle. İmanlı bolsun benimle. Oň ýanyna eneket bilen gaýdy wada. Görmediňizmi? Menin elimde oň ýanyna adam yok Tavaş. Ula hem amanatyny tawşyryp. Bak şeýlemedi. Men olar gözläýin. Aho Yavşit. İki tane denan maşgalan görmediňmi? Şu tarafa gideni gördüm. Şeýlek, taňary alkatyn. Tuğbucan, kaçma alım çaltırak. Bol çaltırak, çaltırak kaç. Vermem, vermem size kıydım. Canyer koz ayrıldı. Hey Angal! Neredani? Bir ev geliyor. Dur atma! Ne için atma lan? O pirin adamı. Bir de kim malını ne? Dur atma! Allah'ın hakkı için atma. Biz helak gör. Be! Sana düşünmek kıyın mollay. Kırk okka tapayı. Düşün, diri yanar, beytme. Ondan ay. Koyol bir de kolay gelmesin. Şart bol diye. Bol yahu. Abbas! Esteyen mi Abbas? Sen dur gelme. İyiliğine gayt Abbas. Sen bana ananay. Ben sana yüreğime diyen Abbas. Allah'ın hakkı için yalvaryan. O kakarcan, o seni öllür. Gelme dur Abbas dur. Ay Angal, o geliyor. Geliyen mi sözünden görsün? İneki. Sarına kovluk yanlarda. Siz katı teleyi işe diýeňiz. Bu pälinizden gaýdym. Gerek bolsa men size ähli harajaty bereyim. Ýöne o denanlar öz gününe goýun. Ver harajatyny. Nämen var? Görkezany harajatyn berjek diye. Hani getir. Göreyin. İneki. İneki sen nerede? Ver on pulni. Allah'ın suyunu itme. Yesteğin mi? Ver on pulni. Vermedem de ederdim. Vermeden olmaz ho. Ovarra ol sana. Beytme. Angal ver ivna. İğne ver diye. Sana ovarra ol diye. Aklın aylan. Kime süteme diyen biliyen. Gömük çekten ay. Saklan. Mine de sen canın cehennemi verin. Pirin adamı. Kıydın amalla öte evet. Haw Karamet. Asen bilen gurleşip bolmamy ha? Gel gurleşecek bolsam. Hani iýigiň daky bu kulüp duranlarym çykdyn bäri. Göreli. Esteýäňiz mi? Görün hani. Ödüňden atmaňyzy besedin. İşgär bolun.
Buyruğuma tayin bolup durum. Be. Seninle oyun marı var ekene. Kopkun turdu bildin. Yero. Mamluklar başı. Bine mi ettin molli? Men sana tilo hormat ettim. Diyene yok diyen kervanına yer verdim. Ha? Doğuz vereni. İnni daşılır yağmı. Bine mi ettin molli? Biz sizi qırıp, haritlaňyzam satyp, ýygnan gazancymyza da ok at yara almakçy. Be. Siz Betätin haritlary degerli yerle elmersiňiz. Siz gowsy bir işleri bize tavşyryň. Size tavşyrmalymy? Bu zatlarymyz gowwa şaryat. Betätin haritlar satyp biz size ok yara satyn alyp bererdi. Ondan araňyzdan birini serdar saýlap, ýa-da seni serdar saýlasalar, ondan arkaýyn sultanyň ýanyna bar berýäň. Bolmaýarmy? Kerwennek haritları satıp berjek diýäler, razylaşýasmy? Görýän öle ýigitlen garşy däl ýaly. Özüň näme diýersiň? Garşy däl. Onu gürleşdikmi? Owa gürleşdik. Söýdüňi kiçik gaýmasyn. Men garaşarym. Mekirlik yerine düşdü. Şol karada biz öz adamlarymyz değil, gurgunca, kömek üçin ýorladyk. Gulam ýetse bilen goçgor, kerwen maşin tawşyrygy bilen köşüge tarap bassandylar. Hemmeler kerweniň gorawyna geljek kömegi tawartlyk bilen garaşýardylar. Adylhan ağa, inemuni Abdurrahman ağa hut sizin öz elinize vermegi maňa tawşyrdy. Bolýa. Aýdanlygyňda düşünip. Biz gaty gyssaly. Wagtymy Abdurrahman ağa üçin elimizden gelen kömekde. Biz ýylymy dolanmasak bolmaýar. Bize bir kömek edin. Arkyň bol. Bular niren adamları? Bular günne oradan gelen malmalı. Siz maňa şu ýerde garaşyň. Bolýa. Bidenni şulardan heder etmelimi? Owa, şulardan heder etmeli. Ýör, oturoly. Mongol hökümdary Çingiz Hanyň adatdan daşary ilçiler hökümine hoşniyetli komşuçylyk gatnaşyklary barada gepleşikler geçirmek üçin gelipdirler. Oy bereyinmi? Oy verim. Geçiver. Ana dur. Diýde çök. Men ýeketäk öl hanym, hanlaryň hanyny diýde çökýänlerin. Diýde çök diýen. Gulagyň gapykmy? Haklan. Aýgurlasyň näme maksadynyň bardygyny bileli. Bol, oka. Mongolluň ýeňilmede hökümdary Çingiz Hanyň adamdan. Sen men ýeňişlenme belet bolmaly.
Hemmeden dilsiyali sinem şunu bilip koy. Kan yurtları ödüme boyun eğdirip tabiin edenlerin. Bugün men sen yurduna gelip otogağında saklandım. Eğer de sen öz yurdun asuda olmağını istesen, bana kolu tuttu kapıyı aç. Men kervenlenmi, tesirlenmi saklama. Behfitli sevda kurulsun. Ana sonuna men sen bilen oňşukly ýaşap bilen. Sen ol gücük. Yok edin. Ekidin. Eşitdiniz mi? Tehray Badıkova Han'ın maňa aýdýan sözlerini. Nämedim ýaňyz? Olun. Gürleňde. Näme gördün? Sen gowsa sorama. Kerwennäkiler äbide garaşýanlar. Wah, işimiz oňuna bolsa bolýar. Tiliň işleňiz uğruna boldy. Meňe ýetmeşiň. Siz Allah ýalkadyn. Siz häziriň özünde ýydyňda dolanyň. Muňatly bilen gidersiňiz-de, o päli ýamanlary tutup jedasyny berersiňiz. Allah sizden razy bolsun. Nesileri berik getirin. Ahav! Alayım! Eşitmedim diýmem. Sizin taşınız gavavly. Aranızda kerveni talan adamlar var. Boyun bolsunlar. Kim bir de boyun bolmasa, cezatı ölümdür. Bana koşulmaşyňyzy görkedim. Men onu hükman görmeli. Aranızda kerven maşı var mı? Men berde. Selamun aleyküm Abdurrahman ağa. Aleyküm esselam. Hoşlan yer ve yerdirle. Hudaya şükür. Yer ve yer. Yolunuz devam edip bilecek mi? Nezip bolsa. Himayetiniz için Taňry ýalkasyn. Barın yolunuz ak bolsun. Allah yargız bolsun. Şeýle bolsun da sizden sağ oturun. Tamam alın. Sen öz adamlaryň bilen kerwen talap qırgınçylyk edipsiň. Saňa näme jedan garaşýanyny özüň bilýärmi? Men kerwen talamok. Gaýta kerwen goradyk. Men öz ýurtlarym bilen size goşulmak isleýän. Sen maňa dälle günnogurdan gelýän düşmanlary goşuljak bolýanyny bilýän. Jedany çekmezden öň ýörme saňa bir zat görkedeýin. Hany ýoňuma düş. Öýberin öri. Hani gel. Yarandan bol ýatsyny bir gör. Dönüplüň bol joguşydyr. Men günäm ýok. Men günäm näme? Maňa rehm edin. Ajal yaranyň bolsun melgu. Mamluklar kerwene uludyany ýetirdiler. Muňa garamazdan kerwennäkiler ulu veladan sagaman dinanlaryna haka sığınıp müň kerem şükür etdiler. Netibämiz çekip kerwen ýola düşdi. Iň ýaman ýeri tubyň hasratyny söz bilen aýdarýar bolmady. Oğurguluyun dünyada yeke diregi, yeke dikrari, mehriban kakatsi. Şok atma karşılıkta ol onunun mahrum mollu oturverdi.
Şeýle pazygaly wakadan soň men bar pikirim tuğbu hakda boldy. Eger tuğbu garşy bolmasa, men ömrüm ötünçä oň hyzmatyna durjagmy, oňa inanyrasym gelýärdi. Ýöne bu ýagdaý tuğba nädip getirjegim marada men giýje ünlüde oýlanýardym. Alın misapir benne, dul tağımdan dadıp oturun. Bismillah. Salam elik Abbas. Sagaman mısınız? Gelin geçäýin. Sagaman oturmun. Şükür oturannors. Men sana taňar ýalkasyny aýtmaga geldim Abbas. Geçdigi bolsunna herne. O näkesin uran urgusyndan häzirim kellem güle dur. Beterinden saklasın. Boljak işe çäre bamy näme? Ola şeýledirle. Tuğbyň ýagdaýlary goňmy? Tubi, sokakam diýip ulap ýatysy görgüliň. Bir ýatýa, bir turýa. Ejirwaryn çekýär-de. Ey Taňrym, ýene bize nämeler garaşýar jan malam. Nesip bolsa men sizi öz ýurduňyzda dolanmagyňyň bir alasyny taparyn. Men Tubiň halyna gynanýar. Garnaşlar onu kimdir ýerine de karmakalar öýdük korkýar. Şoň bilenem o görgüliň kakasynyň bahar maly mülki elden gider. Yürekliň eýesi bir Allahdyr. Biziň edip biljek çäremiz bolmaz. Haçanna awakka gyýdyny Şeyh Kubra görkezenne Hedreti Pir Tubiň bagtynyň açyljagyny aýdypdyr. Belki de Hedreti Pirimiz o bagty sizde görenler. Wah, men onu açaryň ýitip gitmeginden gorkýanna. Ýöne bilik goýun, Tubiň ýüregi diňe sizdedir. Köngül küýsegi. Bilmedem ki hiç. Kaýsy derdiň mütlatydyr köngül. Ya Reb, bu derdiň bu mahal ne iş dowatydyr köngül. Aşk derýadyr düýbi ýok, hicran bir ot paýany ýok. Aşka meýletgen bu otlar we ýanasydyr köngül. Bilmeýän atmış özün, aşk odu we perwany dek. Inni bilmän çäresin. Dursana Tubi. Kim ne kılasydyr köngül. Dur, nire barýan? Men sen gözlem ötkiýerim galmady. Yok. Golaylaşma ýanyma Abbas. Men ýeke galasym gelýär. Bahar gutorda Abbas. Inni men ömrümiň manasy ýitdi. Sen aýdýanyň näme Tubi? Sen durmuşyň ýaňmaşlada. Ömür dowam etse şatlygam bolar. Beýdip durmuşdan halis umydy däýmek bolmaz Tubi. Yaradanyň bize beren ömrüni şükür edip ýaşamaly. Sen muňa düşünmeli Tubi. Rahatlan Tubi, rahatlan. Abbas. Kakamın ölümü men gödöňümden giden ol. Tubi. Netip bolsa biz Konya'da barmaly. O ýerde men sen hosarlygyňy duşaryn. Seni özüm üçin soraryn. Sen bagtly bolmagyň üçin janym gaýgyrman Tubi. Abbas, sen nemeler diýip durdun? Biz o dünýe bu dünýe bile bolars. Anan maňa Tubi, Taňrym bizi aýra salmak üçin duşurmady. Gidel Tubi, Hawa. Yaradan bize garaşyk etdi. Arzuly günüm gelip ýetdi. Men Tubiňi öz ýurduna alyp bardym. O ýerde Tubiň hostarlary maňa uly hormat etdiler. Tubiňi maňa durmuşa çykarmaga radylyk berdiler. Biziň toýumuz boldy. Ýöne bagtly günler uzaga çekmedi. Hicran. Men Tubiňi öz ýylyna galyryp, ýene de gürgenje dolanmaly boldum. Ondan märi 10 ay geçdi. Agar zamana geldi. Günnäwrden rehim şefagat duýgularyndan mahrum wagşy düşmanlar at dawradyp döküldiler.
kerwen ýollar kesildi. Tuğbiden habar alyp bilmedim. Başymyza düşen muşokkoty Allah'ın şefaatyna boyun bolup çekmeli bolduk. Türkmen toprağına tarihin ähli döwründe kitaplan gymmaty ören ýokary taýlypdyr. Şo kitaplan aglabaty wagtyň ýoguz hökümne tede bar bolupdyr. Hakaýdýan. Hengamyň agyr külpetlerine ýan bermezlik her kime başartmaýa. Onna biz geçmişimizin şöhratly taryhyny hakaýdamyzda diýip belleýän. Şu ýadanlamyzy bir saýhallaly. Bolýa pirim. Pirim, siz sorak gelipdirler. Ol ýapardym. Men okan kitaplamdan, eşten gurrunglömden, rowayatlamdan betbagtlyga sede bar bolanlaryň akbarlaryny agtardym. Öz düşen hatyratymyza çykalga öldürdüm. Edil düýpsiz guýaga sanýaly, göz öňüm guwarlanyp duruverdi. Pirimiň aladalary dogry bolup çykdy. Gürügenç, howp astyna. Kitapxanadan ähli kitaplar çykarandyňyzla goçwar. Hiçtat galyran näsiňizde? Boşanyrlar. Owa boşady. Biz bar kitaplar çykardyk awaz. Ýöne biz ruhdan düşmert. Nisip bolsa dünýe düzeler. Biz ähli kitaplarymyzy ýygyna getireriz. Eşdäm awaz ýygyna getireriz. Pirim Gürügençiň kitapxanasyna kitaplary göçürmek üçin biri kerwen bilen ýola saldy. Kerwenimiz Galaň dergözetinden çykan mahaly. Şingiz hanyň agyr leşgeri Gürügençiň daşyny gurşap alanlygy barada habar. Ýyllarym çapdygyna gelip boşdy. Lumlap koşun gelýär. Kerwen ýörebilmez. Ýygyna gaýdy. Gala girmeli. Ýyga, gala girin. Biziň soňky umydymyzam puja çykdy. Ey Tanrym, başımıza ahir zaman indi. Bizim dadı peryadımızı eşit. Dilegimize duş et Tanrym. Doğa dilegim, özüm üçün näl, ir günüm üçün. Bu betbagtçylyk ýugurdy weýrana getir. 100 000 gyzalytyň aşagyndan çykmarsyn. Diýindir bizi bu beladan Tanrym. Diýindir. Hey, kim var bununla? Asın dervedani, bolmasa kalağını başına yumrar. Anan kapıda açılmaz. Başınızdan değil bacak bartakıp gidin şu yerden. Dertten gelen sehnasyny Koranlyň adamlar, bu döngündäki boğarsymyz, ähli zatdan ileridir adamlar. Ata-babalarymyzyň böbek kany siňen bu mukaddes ýene topragy hiç kime bermer adamlar. Korkmaň adamlar. Ölüm Allah Taala'nın huzuruna varmagyň ýoludur. Ýurt üçin janyňyzy kurban etseňiz, şehit bolup cennete bararsyňyz. Siziň erki ýaryňyz özüňizdedir. Hiç kime zorluk zulüm bolmaz. Ýöne ýurdy elden giderim. Ýaşabym bolmaz. Eşidin halaýyk. Hatirjem bolun. Biz ähli güýjümizi jem edip batyrlyk kılıcı bilen üstümüze gelen düşmanyň merkini vereriz. Şunu bek belle. Gany suwsan öz ganyna garp bolar.
Düşmanın hücumuna tayin bolalıyım. Ata babalarımızın toprağını korumak Biz sen bilen pir. her birimize farzdır. Kalanı korar! Kalanı korar! En sokku demmi de sen korar. Ey Tanrıyım, Düşmana karşı durmağa hemme zat manasını yitirdi birden. Şatlığım kalmadı, bağıtım kalmadı. Şu pursot bardadı uçurdu serden. Şu pursot boşadı ruhumda menden. Dağlarım petelli bağlarım bile. Şemalım soğulup duşumdan öttü. Boşak kalım misli qaşlı divara. Okan kitaplarımın manası yitti. Şaslı çeşmelerim akıya tersine. Tersine yanlanıya aydımım sadım. Senin barlığındı menin mertebem. Mahrum kıllı. Köngül görkü. Gürgöncüm. Ey Tanrım, bu näme alamatka? Men tövbeň sesini eşdiýän. Tanrym garaş etdi. Umyt çyragym ýakdy. Ojum odwa. Nesil dowamatyma. Yokorda bir ayımız, yeter bağta payımız. Allah bize yol versin. Gül çemen bor cayımız. Allah meni kuş etsi. Kanatım kümüş etsi. Çöllön çöle aşırıp, avaşıma duş etsi. Menin bağlam bar boluy. Pirler rehimdar boluy. Yıkılanna gollasın. Tanrym medetkär boluy. Cemleme. Rivayet. Düşmanın sansız nökeri şähere goloýlapdyr. Şäherin alımlary bolsa ilki bilen kitaphanadaky kitaplary ekitmegi hem de gizlemegi haýyş edýärler. Kitap yüklenilgi kerwen şäherden ýaňy bir çykjak bolýar göli. Minaraň üstündäki gözegçiler düşmanyň eýýäm şäherin töweregini gabanlygyny habar berýärler. Şo wagt minaraň kölgesi weýran edilen ýerdeminli binaň bosogosyna düşüpdir. Şo harabada hem kitaplary gizlemegi karar edýärler. Şeýle hem edýärler. Düşman şäher basyp alýar, göt tozdurýar. Adamlar bolsa sürüp alyp gidýär. Kitaplar bolsa şo ýerde gizlenilip ýok bolmakdan halat edilýär. Aýtmaklaryna görä, minaraň kölgesi ýylda bir gedek şo kitap gizlenilen ýere düşýärmiş. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow